الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Hemmeleriňizden muaddibana haýyş edýär, yhlas bilen bir mertebe Durud Şeribi okysaňyz, Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadaýyn musalman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 139 lenji dersi beýan bolmaly. 139 lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Gazweýi Banu Nazyr barasynda. Ýagny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýehudileriň bir ketde kowumy Banu Nazyr diýerdi. Şol kowumyň üstüne jihad etmeklik üçin leşgerkeşlik etdiler we munuň tefsili huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Gablan eşitdiňiz ki, Kawmy Beni Nazyr Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ahd şikenlik etdi. Hyýanat etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaý kiramlar bilen olaryň mantykasyna baran pillasynda Pygamberlerimizi bir belent diwalyň aşagynda oturdyp goýup, bir ketde degermen daşy bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne togalap, pygamberlerimizi katl etmeklige bular plan aldylar. Lekin Allah Taala bularyň plany şumyny hunsa etdi. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselamy Allah Taala iberdi, baryp meniň mahbub pygamberime aýtgynyň üstünden daş togalajak bolup otyr kafirler. Abaýlap örden turup gaýtsyn diýip. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam aýdandan soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem böküp turup örläp gaýtdylar. Kablan eşitdiňiz tefsirini. Bil ahira Sahaba-i kiramlar ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bile gidipdi, olar hem yzyndan Medine-i Munawwara geldiler. Soň Mesjid-i Nebewiniň ýanynda jemlenişdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden soradylar ki, siz näşe turup gaýtdyňyz? Bizler köp taajjuba galdyk, haýran galdyk. Hyla muntazir bolup oturdyk. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Bol, Banu Nazir ýahutlary, kafyrlary meniň üstüme mana şu rakam plan alan ekenler. Şol jähetden maňa Hazreti Jibrail aleýhissalatu wessalam gelip aýtdy ki, siz jaýyňyzdan turup örläň diýdi. Soň şol goftuguda teki Allah Taala tarapdan farmany jihad Banu Nazir kowumyň üstüne Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlarga berildi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz jaýlaryna Hazreti Abdullah ibni Ummi Maktum razyýallahu taala anhuny kaýmakam goýup gitdiler. Sen meniň jaýymda, şu ýerde kaýmakamlyk etginiň, mesjitde namaz berginiň, gelin-gideniň alynda sen tapylgynyň, diýip, ol sahabany pygamberlerimiz öz jaýlaryna janyşin, kaýmakam goýdy. We pygamber sallallahu aleýhi we sellem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň bilen bir sahaba-i kiramlaryň bir kesir tädady bilen Olar kawmy Benu Neziriň üstüne hereket etdiler. Nara-i tekbiri bulend edip, sahaba-i kiram aslahalar bilen musallah bolup, Benu Neziriň üstüne hereket etdi. Kawmy Benu Nezir bular hem şol Medinäniň içinde ýaşaýardy. Ortasynda bir azrak fasyla bardy. Bularyň gyşlagy alaýdady, lekin gyşlagy Medinäniň içindedi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Muhammed ibn Mesleme radıyallahu ta'ala anhuny birnäçe nefer bilen namaýanda edip iberdi. Baryp, şol kowmy Benu Nazirge aýtgynyň ki, bularynyň özi äht şikenlik etdiler. Bularyň serdarlaryna baryp aýt, Huýeý ibn Ahtab, Kenane ibn Rabi', Salam ibn Abil Hakyk, bularyň moýsefitlerisi. Şulara baryp aýtgynyň, Kowumlary bilen hemmesi deste-jem'i takryban 600 hanowada tolarynyň özi. Kowumlaryň bilen hemmesi hemmäň deste-jem'i zarfy on günüň içinde mantykany goýbaryň-da, nirä gitseňiz şoňa gidiň. Medinäni haly ediň. Gyşlap goýbaryň. Sizler bizler bilen boluşmadyňyz. Ähdiňize wepa etmediňiz. Güzeran etmediňiz. Sizlerge on güne çenlin wagt ahlu aýallaryňyzy, famillaryňyzy we janawar we haýwanlaryňyzy alyp giden mallaryňyzy alyp gidiň, lekin biriňiz aslahaňyzy gorjamaň. Sala alyp çykmasyn. Bul sizlere bizler tarapdan bir ehsan, bir ýagşylyk, eger bilseňiz. Bolmasa wasanyň mukabela amada boluň. Sizler bilen mukabele etmeklige, jihad etmeklige Allah Taala tarapdan bizlerge ferman berildi diýdi. Ýa jelawatan boluň, ýa bizleriň mukabelymyzda uruşa amada boluň. Wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlar bilen baryp, kawmy Beni Naziriň daşyny muhasyr etdi. Bularyň hemmesi gala girip, galabent boldy. Bularyň ýüreklerine gorky düşüp, bular öz işlerinde meşwere etdiler göçmeklige. Hatda bazylary göçlerini daňypdylar. Soň musulmanlaryň öz işlerinden Abdullah ibn Ubay ibn Salul munafyk bul bir hufiýe paýam iberdi. Birnäçe nefer namaýanda ümsümjek haýsy bir gije iberip goýberdi. Baryp kowmy Beni Naziriň moýsefitlerine, serdarlaryna aýdyň ki, bizler 2000 nefer bilen sizleriň yzyňyzda amada. 2000 neferim bar. Owwal bilen ortamyzda dostluk barsa, rafakat barsa, ahd-u peýman barsa, sizleriň mantykany terk edip gitmekligiňizi bizler halamyz ýok. Eger Muhammet sizlerle uruşsa, sizleriň difaňyzda bizler 2000 nefer bar diýdi. Sizler gitjek bolmaň, mantykany goýbermaň. Ýeriňizi, mülküňizi, jaýyňyzy goýbermaň. Diýip, bol Ibni Ubaý ibn Salul munafyk. Bul habary iberdi. We hemçinan kabile-i Benu Kurayza. Bul hem ýehudileriň bir kowmusy. Bular hem habar iberdi ki bizler hem yzyňyzda bar diýip. Bizler hem yzlaryňyzda bar, sizler bilen defager, sizler öz gyşlagyňyzy, mantykaňyzy, öýüňizi, jaýyňyzy, ýeriňizi goýup göçmäň. Mukabyla ediň diýdi. Uruşa amada boluň diýdi. Bizler her wagtky uruş şuru bolsa, sizleriň safyňyzda durup, ýa alda, ýa yzda, ýa sagyňyzda, ýa çepiňizde tapylarys. Wagtyky bizler dipaňyzda bolup dursak, Muhammet we onuň leşgerleriniň, sahabalarynyň etjek işi bolmaz diýip, bulara götergi berdi. Wagtyky bul munafykana habarlar Kawmy Benu Neziriň serdarlarynyň gulaklaryna ýetdi, olar öz tesmimlerinden gaýtdylar. Kowumlaryna aýtdy ki, hemmeleriňiz amada baş boluň. Salalaryňyz bilen musallah boluň. Çontalaryňyzy okdan dolduryp, ok-ýaýlaryňyzy elleriňize alyp, uruşa amada boluň, biriňiz göçjek bolmaň diýdi. 2000 nefer musulmanlaryň öz içinden Ibn Ubeý ibn Salul bizleriň dostumyz, ol bizlerde difa etjek 2000 nefer bile diýdi. Kawmy Benu Kureýza we Benu Kaýnka, bul öz kowumlarymyzam bar, bularam bizlerden difa etjek diýdi. Şol jihetden Ta ahyraça bular bilen görüşeli. Muht bizler öz jaýlarymyzy, mantakamyzy, ýerlerimizi, baglarymyzy musulmanlaryň ellerine teslim edip gitmäli diýip, bularynyň özi tesmim aldylar. Amma ýahudyň özi çalbazu, olarynyň özi firipger bolýar. Kowmy ýehud owaldan ahyraça bular mekru, çansu, firipleri her zamanada musulmanlaryň hylaflaryna bular istimal eden. Bular habar etdiler ki, bizler göçjek däl diýdi. Bizler näme üçin goýbereli mantykamyzy? Öz öýümiz, öz jaýymyz, öz ýerimiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagtyky bularyň daşyny muhasara etdi. Bular bir çal ýene edip gördüler, bir mekir Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne. Bular öz ortalarynda aýdyşdylar ki, 30 nefer daýaw-daýaw neferlerden intihap edeli. We Muhammede hem habar edeli ki, 30 nefer alyp gelsin. Soň 30 nefer seniň de meşwer etjek, sen bizlere bir kanaat bergeniň, wagty ki kanaat berdiňmi, bizler deste-jemi hemmämiz teslim boljak, musulman boljak diýip, bular bir plan gurşadylar. Wagty ki 30 nefer Muhammed we 30 nefer bizleriň serdarymyz Huýeý ibn Ahtab, Kenane bin Rabi bir meýdanlyga, bir hylwata çykandan soň, şu 30 neferiň içinde 3 neferi hemmäňiz içiňizden gylyçlaryňyzy takynyp gidiň, gylyçlary takynyp baraly. Üç nefer olardan intihap eder, Muhammet ýanyna iki nefer alyp gelsin. Bizleriň serdarlarymyzam ýanyna iki nefer alyp alaýda o ýerde bir jelse alaly diýip, eger bizleriň bazy şeraýtlarymyz bar, şolary kabul etse musulman boljak diýip, aýdaly diýip bular plan gurşadylar. Osoň üç nefer, daýaw nefer taýyn bolsun, Muhammedem iki nefer bilen üç nefer bolup gelse, soň Käbäniň içinden dakylan gylyjy çykaryp, şo ýerde şu üç neferiň özi, üç nefer Muhammedi we onuň hem diwalda bir bilen katl etsin diýdi. Nauzubillahi min zalik. Eger olaryň güýji ýetmese, yzyndaky duran 27 nefer bular hüjüm etsinler. Maksat Muhammediň özüni we has neferini katl etsek, soň başgalarynyň etjek işi bolmaz diýip, bularynyň özi ol plany şum we desise-i şumy bular ihtiýar etdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki Kawmy Benu Naziriň mantykasyny muhasere etdi daş töwereklerini. Soň bularyň şu habary iberdi ki 30 nefer bilen bile. Sen öz leşgeriňden aýrylyp pelany mantyka gelginiň. Bizler program aldyk, meşwere etdik musulman bolmaklyga. 30 nefer bizleriň moýsefitlerimiz, alymlarymyzdan jem bolup bular hem şo mantyka barmaly diýip. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bularyň bul wadasyny kabul etdi. 30 nefer öz sahabalaryndan aldylar dänigim aýdan mantykasyna bardylar, bardylar. We 30 nefer olardan hem geldi. Soň bular içinde taýyn eden 3 neferini aýtdy ki, 30 nefer o tarapdan, 30 nefer bu tarapdan, 60 nefer üýşse, imkany bar ki ortada birazrak waga-waga bolsa, jenjel bolsa, gep bir ýere tikilmese. Şol jihetden 3 nefer sizler geliň, 3 neferem bizler baraly diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, 2 nefer ýanyňa al-da sen gelgin. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç nefer ýanlaryna aldylar we 27 neferi amada baş goýdular. Näme üçin ki ýehudileriň bularyň mekru çansu fribinden Allah tebarek we taala agah edenti. Şol jihetden Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bardy. Barandan soň bul üç neferiň özi aýdan wadasyna durman ha-da-ha bularyň özi gylyçlaryny çykaryp Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň üstüne hüjüm etjek boldy. Amma Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyndaky alyp baran neferleri hem wepadar neferdi. Şüjaatmend neferdi, pahlawan neferdi. Bular Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge goýman iki nefer bul üç neferiň üstünden difa etdi. Bilahyra yzdakylar hüjüm etjek boldy. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň sahabalary amada başdy mukabylyna bardylar, gördüler ki, weziyet harap. Bularyň ýüreklerine Hudaý Taala gorky taşlap, pes ýene bular mukabyl edip bilmän gaçyp gaýtdylar. Ana bul ýene hem bir kesdeken ahd şikenisi bularyň peýman şikenligisi ki bul çansy hem Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň hilafyna bular istimal etdi. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeý kiramlarga aýtdylar ki, galanyň daş töweregini muhasara ediň. Amma galanyň daş töwereginde hurmanyň daragtlary bardy, hurma bag bardy. Hurmanyň daragtlary bir-birine degişip ýakyn-ýakyn ekilenti. Bul daragtlaryň kadu-kamaty hem köp belentdi. Galanyň daş-töwereginde bul daragtlar bardy. Bular galalaryndan çykyp, şul daragtlaryň içlerinden busup gelip, sahabaýy kiramlarga tirandazlyk etýärdiler. Pes ýene gaçyp öz galalaryna girip gitýärdi. Bulary görmeklikden, bulary tapmaklykdan, bularyň şul hurma baglary Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem we sahabeyi kiramlarga mani boldy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem köp teşwişde boldular, näme şederskä? Allah Taala tarapdan ferman geldi Sure-i Haşrda. Sure-i Haşr şol Banu Naziriň mukabylasyna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem we sahabe-i kiramlar ki jihad etdiler. Şul barada nazil boldy. Allah tebarek ve taala aýtdy ki ferman berdi ki Sizlerge many bolýan daragtlary, egerçi höl daragt bolsa hem kat ediň dänigim otlaň diýdi. Muny kat ediň, otlaň. Munda iki paýda bar diýdi. Bir paýda ma taraktum min lin ma qata'tum min linatin aw taraktumuha fa bi iznillahi we liyukhziyal kafirin. Allah tebarek we taala aýtdy ki, biz ijaza berýäris ki, daragtlary kesip otlaň diýdi. Birisi aşyr ki, duşman munuň içinden sizleriň üstüňize gelip bilmeýär. Ikilenji olaryň ýüreklerine hop bir dag düşsün diýdi. Baglarynyň kesilenligi we otlananlygy diýdi. Baglaryny köp ýagşy görýärdi. Kesip otlaň baglaryny diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın fermanı sahaba-i kiramlara eşitdiler. Sahaba-i kiramlar bularyň daragtlaryny palta bilen çapdylar, erre bilen kesdiler. Ýykyp şol galanyň daşyndaky baglary otladylar. Gurlaryny hölleri bilen tutaşdyryp. Otladylar, meýdan sap boldy. We bir azrak bir nuksy degmeýän daragtlary goýdular. Nuksy degýän daragtlary gürräk ýerlerini çapyp alyp otladylar. Ana soň meýdan sap boldy. Soň kafirler, duşmanlar baglaryň içinden gelip sahaba-i kiramlarga hüjüm edip bilmedi. Ana soň bularyň özi öz kalalaryň iç, kalalarynyň içinde busup ýatdylar. Kalasynyň içinden gapylla, o burçundan gapylla, bu burçundan çykyp kellekeşek edip bularynyň özi ok atýardylar. Lekin 15 günläp ýa 16 günläp Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulary muhasyr etdi. Lekin ol kömek etjek diýen neferlerden habar derek bolmady. Näme üçin olar şeýtandy. Olar munafykdy. Olar aldap götergilýärdi. Ha. Kemeseli şeýtany iz kâle lil insani kfur felemma kefere kâle inni beri'un minka. Şeýtan ynsana aýtdy sen kafir bol diýip. Sen namaz okyma diýip. Sen musulmanyň mukabylynda tur diýip. Sen zekat berme diýip. Sen uşur berme diýip. Sen ibadat u bendelik etme diýip saňa owwal öwretýär. Şu gepler waswasalar ýüregiňe taşlaýar. Felemma kafara Ses wagtyky kafir ki boldumy bul adamyň özi naşükür boldy. Naferman boldy. Soň seniň yzyňda tapylany ýok şeýtan. Ana bari'un minka diýýär. Men senden bizar diýýär. Owal adam binamaz gurşaýar. Binamaz gurşandan soň binamazyň ýanynda şeýtan gije ýatmaklyga taýýar däl diýýär. Ana bari'un minka men senden bizar. Inni ahafullaha rabbal alemin. Tamamy alemiň Perwerdigary Allahdan men gorkýan, seniň üstüňe bir azap nazyl eder diýip, şol jähtden seniň ýanyňda men ýatyp bilmeýän diýip binamaz aýtýar. Şeýtany insiler, munafyklar, Ýahudi Benu Kureýza, Ýahudi Benu Kaýanka, olar aýtdylar ki, bizler gapdalyňyzda bar diýip. Watanlaryňyzy terk edip gitmäň, uruş ediň diýdi. Bizler ýylyňyzda tapylarys diýdi. Wagtyky 15 günläp muhasyrada ýatdy, bir nefer jürat etmedi, gelip bular muhasyreden çykarmaklyga. Sahabalaryň üstüne hüjüm etmeklige ne munafyklar, ne ýahudlaryň biýanky kowumlary hiç haýsy hem bularyň özi gelip bilmediler. Bilahira 15 gün ötenden soň bularyň özi mejbur boldular. Azukalar hem tükendi. We bularyň özi galasynda muhasyra bolup, bent bolup, hiç ýere çykara hem bolman, köpden galyp, bularyň özleri emin dilediler. Bizlere emin beriň, näme diýseňiz edeli diýdi. Teslim bol diýseň teslim bolaly, mantykany goýber diýseň goýbereli. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýene hem öňki gürrüňi bulara aýtdylar ki, 10 gün sizlere wagt diýdi. Pygamberlerimiziň mähribanlygyna garaň. Taryh muny sabt etýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, 10 gün sizlere wagt. Sizler gerek-ýarak zatlaryňyzy hemmesini alyň, bisterleriňizi alyň, ähli-awlatlaryňyzy, haýwanlaryňyzy, padalaryňyzy, goýunlaryňyzy, näme zatlaryňyzy alyň. Lekin bir nefere ijaza ýok, sala alyp gitse diýdi. Salalaryňyzy alyp gidip bilmeýärsiňiz. Salany goýuň-da mantykany terk ediň. Allah Taala tarapdan ferman berdi ki, kawm Beni Nazir jalawatan et. Bulary watandan çykaryp haýda! Bular ýanak haýyn! Bular ýanak zalym! Bular ýanak çansger we pylanger mantykada gerek däl musulmanyň hylafyna. Ahd şiken, ahd wefasynda durmasa, öz gününe gezmese, aram gününe goýmasa bir adamy, Musulmanyň içinde bir rakam tahrypger gerek däl. Musulmanyň içinde bir rakam şeýtan, munafyk, haýyn, desiseger, pylanyger, zalym musulmanyň içinde gerek däl Allah Taala aýtdy ki, çykaryň bulary mantykadan. Musulmany kün be kün etse, Musulmanyň ortasyna naittifaklyk taşlasa, musulmany birek-biregiň üstüne götergilese, musulmanlaryň paýgumberiniň üstüne plany şum gurşasa, bu rakam haýyn we zalym gerek däl. Çyksyn mantykadan öz neperleri bilen jela watan bolsun diýip. 10 gün wagt diýip. Eger on günüň içinde çykmasa, onda desse-jemi üstleriňize hujum edip, galanyň çar tarapyndan baryp, hemmäňizi katl etjek. Bul Allah Taalanyň hukmy bizlere diýdi. Ahyr katraýhun sizler bilen görüşjek diýdi. Bir ahyra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 10 gün wagt berdiler. 15 güne muhasir etdiler. 15 gün durandan soň hiç kim bularyň soragyna barmady. Bular öz işlerinde meşweret etdiler ki, awaýlap çykmaklykdan başga çäre ýok diýip. Eger çykmadyk, ol bizlere wada beren neperler ha bizleriň yzymyzda tapylmady diýdi. Bizler özlerimiz mukabele edip bilmiýorys Muhammediň leşgeri bilen diýdi. Ýüreklerine Allah Taala gorky taşlady. Ki bular Gazwe-i Bedrde, Gazwe-i Uhudda ketde-ketde kafirler bilen, daýaw-daýaw pahlewanlar bilen, kesiru tedat leşgerler bilen mukabele etdi. Bizlerde bir syýasat bolamasa hiç zat ýokdy içimizde diýip özleri meşweret etdiler ki abaýlap çykaly diýdi. Soň bularyň öz zarfy 10 günüň içinde öz goş partalalaryny, ýüklerini, bisterelerini daňmana başladylar. Hatda bular şunça hasislik o bahyllyk etdiler ki, rowaýatlarda gelýär, bular işik dereçelerini hem goparyp ýüklediler diýýär düýelerine. We hatda şu öýlerine kakan myhlaryny hem goparyp ýüklediler. Diwarlar täze diwar ýapan bolsa, onuň agaçlaryny hem alyp ýüklediler, şu musulmanlara galmasyn diýip. Amma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiç zat diýmedi. Alyp gidiň. Alyp gidip bilen zadyňyzy alyp gidiň. Düýelerine, eşeklerine, haçyrlaryna ýükläp, 10 günüň içinde bular mantykany goýup baryp çykyp hereket etdiler. Bularyň serdarlary Huýeý ibn Ahtab, Kenana bin Rabi, Salam ibn Abil Hakyk bular Haýbar diýen mantyka bardy. Şo ýere goşlaryny alyp baryp, jul-posteklerini şo ýere taşladylar. Şo ýerde haýma gurap ýa haýsy bir dostunyňka, tanyşynyňka baryp, şo ýere jelawatan boldy. We köpüräkleri bularyň Şam diýen memlekete, şonuň serhetlerine, şol mantyka göçüp gitdi bularyň özi. We bularyň jaýlary, kasyrlary, bildingleri, baglary, ýerleri, ekinleri, daragtlary hemmesi musulmanlaryň eline maly feý bolup, maly ganymat bolup galdy. Subhanallah diýmek. Garaň, öz ellerine özlerini halakada taşladylar. Öz hyýanaty bilen, öz zulmy bilen, öz tahrypgarlygy bilen, öz ahad şikenligi bilen özlerini reswa etdiler. Her kimi ki musulmanyň hylafyna desise gurşasa, Kur'an we hadisyň hylafyna, diniň hylafyna, mesjid we medresäniň hylafyna plany şum alsa, desise we programy şum gurşasa, onuň tahrypgerligine, onuň hyýanatyna ikram etse, Allah Taala mana bu jezany bu dünýäde olara berýär. Bu jezany Hudaý Taala bu dünýäde ol zalymlara, haýynlara berýär. Hem çunaniki bil müşahide görýärsiňiz ki, her ýerdeki İslamyň hylafyna, Kuranyň hylafyna, musulmany mazlumyň hylafyna kafirler iki plan gurşadylar, desise etdiler ahyrynda haýyb we hasir bolup özleri Tamamy gören teklipleri eden harj-u masraflary garnyna bolup, zelil bolup, har bolup, reswa bolup çykyp gitdi. Wagty ki bularyň özi çykdy. Bularyň yzyndaky galan zatlary, daragtlar, baglar, howlular, aslahalar, Sahaba ikramlarynyň özi bulary jemawarlyk etdiler. Lekin bularyň içinde şunça wagtlap 25 günüň içinde sırf iki nefer musulman boldy. Yamin ibn Umayr diýerdi bir ýeriniň adyna we bir ýeriniň adyna Abu Said Wahab. Abu Said ibn Wahab diýerdi. Şul iki nefer musulman boldy. Başgalarynyň hemmesi musulman bolman jul-pösteklerini, bisterelerini göterip, ýükläp bularynyň özi hereket etdiler, çykyp gitdiler. Indi bularyň galan zatlary barasynda Allah tebarek we taala sure Haşrda beýan etdi ki, bular mali feý diýdi. Mali feý diýip ol mal gaýtýar ki, bagaýry uruş kafirler tarapdan musulmanlaryň eline gelse. Uruş bolman, mukabyla bolman, bular uruş edip bilmediler. Mukabyla edip bilmediler. Na bul malyň hökmüni Allah Taala sure Haşrda beýan etdi. Bul mallar Mujahidlere, esgerlere taksim bolmaly däl. Allah Taala öz pygamberine nä rakam iki höküm berse, şo rakamda taksim bolmaly diýdi. Soň bul maly peýiň taksimi barasynda bir azrak tefsiller bar. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem muny kime taksim etdi? Bu ansar sahabalar bul barada näme aksül ameller, näme ihlaslar görkezdi? Wagtymyz purra boldy, inşallah biz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. We mundan soň şol sene 4-nji hijride gazweýe Zatur Rika bul gazwanyň öz wukuwa geldi. Muny hem inşallah biz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize bul wakyýalardan ibret almaklyga towfik we hidaýat nesip etsin. Allah Taala mesjid we medreselerge Kuran we hadysga hadym bolup, muhlis bolup, olaryň mukabelasynda tahripgerlik etmeýişlige hemmelerimize Allah Taala towfik we hidaýat nesip etsin. Wal kawmi Benu Nezirden we bularyň desisegerlerinden, plany şum etýänlerinden we bularyň hainlerinden, zalymlaryndan ki bularyň akybat we netijesi näme boldy? Bulardan pend we ibret we sabak almaklygy Allah Taala hemmelerimize nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn.